Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdas. Baqiri tarap yurdumuz täzelikler we habarlarla watan habarlar başlayas. Garaşdas. Baqiri tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arkadaqly qahraman parasat ýol başlygyny alınıp işler bir karar döwletiniň täze iýamynyň galkynçda ýörelgeler bilen Münin şeýledigini hep täng duawymyň naqwa qalırım, tutuş aýdyňlyk bilen 4-nji dekarda hormatly uh... prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrli kabinetiniň başlanyň uh Owa senaga toplumyna gözegçilik edýän ornatary uh Ataxalyw we Hemem welaýetleriň häkimleriniň gatnaşmasyna san ulga merkezli iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdumyzyň uh Owa hojulyk toplumyna Hemem uh uh welaýetlerini alyp barlan işleriň barşy bilen bagly meseleler üçin hasabatlar Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow häzirki wagtda ýerine tirilýän möhümlin Owa hojulyk işleriniň agrotehnikanyň talaplaryny berk-ber jaýetmek arkaly geçirmegi -jum ýetirmäsiniň möhümdigini bellädi. Oşuň bilen baglykda buğda eklen meýdanlarda ýetdik işleriniň talaýyk alyp barylmagyny, geljek ýylyň hasyl üçin gowuşa ekiljek meýdanlaryň möhümi dowlu taýýar edilmegini gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Şeýlede döwlet başlygymyz Owa milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl öwlaýaty açylyp bolunmagy berilmegi meýilleşdirilýän meýdany durmuş we öňümçilik maksatly detgalardaky we binalardaky gurulyş işleriniň ýokary hili ýerine ýetirmegini öpçünetmegi tapşyrdy. Döwlet başlygymyz ýerine ýetirilen möhümlerini Owa işler ýerlerini alnyp barylşyna jogap käçilikli çemeleşmäň zerur urdugyny ösüp çekdi we bawawatda ana gör kömeler berdi. Şeýle de hormatly prezidentimiz ýurdumyzda geňden belenilýän halkara beýtaraplyk güni münasibetli gurul joq daýralan ýokury gurumçuluk derejesine geçirilmegi, bayram günlerini bazarlyň we dukanyň ady haritler bilen bölüliň öpçüne edilmegi wagtda degişli tapşyryklar berdi. 5-nji dekarda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işgörler geňişliginiň ýerine täjizleri ýetdirdi. ýaly Erikstew orta etdi. Eşewer döwlet başlygyny da wagt tapyp kabul edenligi we iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny iler tutulýan meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçilik üçin töýsürükden hoşallyk bildirip, Amerikan eşewer töpörlörüniň egert uly ykdysady quwwaty eýe bolan we durly podoklarda ýere taýlamalar durmuşy ýetirýän ýurdumyz bilen netijeli gatnaşyklar ösdürmäge çalyşýanyny täsdiklädi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hoşnetli sözleri üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Amerikanyň Ştatlar bilen däp bolun dostlukly gatnaşyklar ösdürmäge uly ähmet berýänligini bellädi. Doşuň dowamyna de hukukly, berek beri hormat goýmak we özara bähetlik ýörelgiler esasyny edigdir ösdürilýän iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ukuny häsiýeti bellenildi. Şonu türkmen sanyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň uzak möhletliň esasy köp ugly hyzmatdaşlyk geňeltmäge taýýardyklar täsirlenildi. Şunlaryň baýlygda döwlet arasy we iqtisady gatnaşyklar ösdürmäkde eşewürler geňişliň sallamlyk goşundy bellenildi. 6-njy dekarda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraglı güýçlerini bele serkerde başlady. Goşun generali Serdar Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk gençligi mejlisini geçirdi. Mejlisin gün tertibini hary hukuk goraj edaralary tarapynyň yanvari ýanwar noýabr aýlaryna ýerine ýetirilen işleň netijeleri garaşdyr baýy beýtarap watarmyzy howpsuzlyk we asudlyk öpçün şeýlede hary hukuk edaralaryň maddi enjamlyny benýadyny munun bilen potulandyrmak, onuň işini kämilleşdirmek bilen bagly meseleler the lay Mejlisi gatnaşlar gün tertibindäki meseleleri onça hasabat berdiler. Döwlet başdarmyz bi taraplyk dostlyk we hoşnytly goşuşçuluk siýasatyna ygrarly watanmyzyň diňe goýun şäheretine ýetip bolan her bir doktrinanyň esasy wüdiplerini berk eýermäň wajypdygyny ösüp çekdi. Ýaralı uçlarymyzyň maddi enjamlaryny binýadyny dogry waplaşdyrmak, şahsy ýetimiň hünär derejesini nazariýet, jemgyçlik siýasaty we beden taýýarlygyny ýokurlandyrmak häzirki döwrüň esasy talabydyr diýip hormatly prezidentimiz bellidi. Mundan ýer alyşlaryň bilen serkerde başlady. Türkmenistan kiçi şelg hukuk ýagdaýyna igrar eddigini, dünýäniň döwletleri we halklary bilen dostlukly, hoşniyetli, goňşuçylyk gatnaşyklaryny saklaýar diýendigini bellädi. Watanyň dinge gorunş hyzmetine eýe bolun, xarydaktrinasy özüň şu ýer alyşlary esanlatly, hukuk we ýöredaralanyň düzümini we işini dörewä plaştermek, watanyň goruş maşgala durmuş şertlerini Ýa-da şermagna munun bilegim, ul üs berljekde aýry tinnäkdirli. Döwlet howpsuzlyk kenşi mejlisine başgada bir näçe meseleler gararly, ul kabul edildi. 6-njy dekarda hormatly prezidentimi Ferdar Berdimuhammedow, Türkiýe Respublikasynyň wice prezidenti, ykdysady hyzmat täşligonçy, hökümetara türkmen türk toparynyň türk bölüginiň başlygy Jewdet Ýylmazy kabul etdi. Myhman kabul edilenlige kimem ikçi aksa hötüşlükde döwlet ara hyzmat möhüm maslahatlaşmagy Hutulun mümkinçilik üçin hoşşärligyny beýan edip döwlet başlygynyň we türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gurban oğlu Berdim gömmedew türkmen respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň meherli salamyny getirdi. Niqtelşe ala türkmende doganlyk türkmen san bilen özara beýleki hyzmatdaşlyk ýörelgelerini ýetirilen netijili gatnaşyklaryň pugtulanmagyny Uly

Serdar Berdi Muhammedov san ulga markal ministra kabinetiniň nowatda kemejetini geçirdi. Onda milli ykdysadyetimiziň podoklarynyň şuýlyň onweraýyna alyp baran işleriniň jemler jemlenildi. Degişli hasabatlar dinlenildi. Ýurdumyzda durmuş ykdysat haýdan ösdürmegiň möhüm wezipleri aralyp maslahatlaşyldy. Elkele mejetiniň başlyk gulmany we söz berildi. Ol şuýlyň onweraýyna milli parlament tarapynyň ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny potulandyrmak goýunçy ýerine tirilen işleriniň netijeleri barada maglumat verdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Muhammedov yurdumun kanunçuluğunu munun meleğim kemilleştirmek wajibligini berledi. Şunlun baylıqda bay işleri yerine yetirmekde öňde barjy halkara tejribetinin ugralman wajibligini aýratyn üç şekilli. Hormatly prezidentimiz yurdumun iqtisadiýetiniň ýagdaýyny seljermegi dowam etmek wajibligini berledi. Döwlet başlygymyz döwlet büdjetiniň gerdejileriniň möçürlerini artyrmagy we maýa goýumlaryny has köp çekmek üçin zerur işleri geçirmäge aýratyn üç şekilli wajibligini sanatyny ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda toplumyna zerurly işleri alyp barmak wajypdygyny nutdy. haklaryny düýpli özleşdirmek we aýratyny ösdürmek möhümdir diýip de. döwlet başlygymyz aýtdy. We netiň we gazyň çykarylan meşgullaryny artyrmak üçin degişli Hormatly prezidentimiz Möwsümlen Owa hojulyk işlerini agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýokary hili we bellenen möhletlerde geçirmek wajypdygyny nutdy. Şoňlan baýlykda döwlet başlygymyz geljek hatyna taýýarlyk işlerini berkewde üçlükde saklamak

Devlet başlarıma senaat önümlerinin önünürlüşünü arttırmağı ayratin ünsvermeğin yoğurluğun gorluşunu ve saklanışına gözaukçulu güyüşlendirmeğin gorluşuq energetika ve senaat podoklarına maya goyumlarına çekmeğe devam etmeğin deri orda onu nıqtadı. Hormatlı prezidentimiz halkımızın ulu islevilir yan haritlerinin mönchörlerinin doam devam etmeğin yoğurdamızın bazarlarına ve sevda merkezlerine ayratin bayramçil kullarına dörlü önümlü haritlerin bolu ve eliyatarlı ulmoni himi himi berdi. Hurmatly prezidentimiz ýurdumyzda belenilýän bayramlar we şanly senelär bilen baglanyşykly geçirilýän çäreleri giňden beýan etmek üçin ähli zerur işleri geçirmäň wajypdygyny üstü çekdi. Döwlet başlygymyz halkara beýtaraply köni täzeli bayramy münasebetli bayramçylyk çärelerini ýokary derejede gurmagy gerişmek tapşyrdy. Hurmatly prezidentimiz bilim, saglyk, sport ulgymlarynyň işini kämilleşdirmegi dowam etmek tapşyrdy. Ähli podoklar üçin ýokary derejeli hunärmenler taýýarlamagy aýratyn üns bermek zerurdyr diýip döwlet

rayında alını barlan işlən neticələrinin qarışdadı beytərə vatanımızın ul üstünlüklərə iyi ol aydın gor közyənini qanatlanma bilən bellidi. Xormatlı prezidentimiz Serdar Berdi Muhammedov yılın tamamlanmağına az vatan qalanını bellidi. Şun uğradə şu yılı qoğu neticələr bilən cemləb təzə 2024-cü ili mınatib qarşılamaq üçün dəyişli işləri alp barmaq zirurdur. Sonra dəvlət başdırmaz ministrə kabiniyyətrin aqdalarına kemim vatanlaşlarımıza yüzlənib, yaqinə yoğurdumuza yenə də Ýunuskanyň gelip goşuşyny ony ötüşekdi. Ýunuskanyň maddi delmeden miras gorap saklama goýunça hökümet tarapyndan komitetiniň Bosna Respublikasynyň Kasan şäherine geçirilen 18-nji mejlisinde ahalytyga açlyk sunugyny we atlary bedemek diýeplerini Birleşmiş Milletler Guramasynyň buý guramasynyň adamzadyň maddi delmeden mirasynyň görnükli nutgalarynyň sanawyna girmek barada çözgüt. Birazdan kabul edildi. Soňra döwlet başlygymyz gelip goşuşyny ýene-de bir hoş habary ötüşekdi. Birleşmiş Milletler mejlisinde Türkmenistan Büyük Romanın İlat we Ösüş Komissiyasynyň 2024 2028 ci ýyllar üçin agdalygyna saýlandy. Munyň özi watanymyzyň her bir raýatyny awadan bagtyar bolýan durmuşda ýaşatmak ugruny edýän taýty tagallalaryň bütün dünýäde iqrar edilýänligiň aýdyň suwtnamasydyr. Şeýlede bu her bir güni ösüşlere betirib garaşdy, döwletimiziň insan perwer durmuş syýasatynyň dünýäde uly gollu tapýanynyň ýene-de bir nişanydyr. Döwlet başlygymyz

9-nji dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilya Şurtu Gurbanowly Berdim Qomedow, häzirki zaman megapolisi bolan arkada şäher boýunça iş amala aşyryp, şäheri ösdürmek, nowa taq tapgyrna gurulmagy meýilleşdirilen binalaryň we desgalyň şekil -shakal taslamalary, hem hem gurulyş üçin ýetilen ýer bölükleriniň çydgylary bilen tanyşdy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy, ilki arkada Arqada şäheriniň gurulyşynyň ikinji tapgyrna gurulmagy meýilleşdirilen durulmagtaly bina alang we deshalang Şolsan owa Hujuluk Universitetining binalar toplumynyň we oň gurluşygyny hemenbedegi işlerini ulanuljak teleshtelen şekil taslamalary, ulung yerleşiş ýerleriniň çydgylary bilen tanysdy. Arka dag şeheriniň ikinji tapgyrynyň binalarynyň şekil taslamalary barada hasaba berildi. Hormatly arka ähli oňgurlar onça ähli parlamenti işling, aýratynym arka dag şeheriniň gurluşygyny hil derejesine işleri, kadyr kadamynyň üçin tejribeleriň we täze çyl möhüm üns aýtdy. Şoň bilen baýlykda şäher gurluşynda alnyp işlerde ekologiýa meselelerini möhüm ornda degişli Bu ýerde bina ediljek dörli maksatly desgalar, milli binagarlyk ýörelgelerini häzirki zaman nusgasyny özüne jemlemeler, gahrman arkadagymyz görkezilen taýlamalary bir näçe berlikler o ýetnä toplumyň hem tarapyny möhüm ähmiýeti bolan desgalaryň gurluşyny, ulun bedeg işlerini ýaşlyň işçiň çekilmeligini ösüçekdi. Bu ýerde ýabanlandyrylan we milliýetçiligiň maksatnamalaryň üstünlükli amala aşyrmagy o sena toplumun sağlıklı ösüşünün möhüm şertini emele getirge. Şeýle de bu ýerde arkada şäkäriniň futbol klubunyň türgünleri üçin ýetlenen sportly wagtlaryň görnüşleri görkezildi. Meýil bolşyň sagdynyň we ruhiýetiň ýurduk edilen türkmen sanyny sportyň durly görnüşleri üçin halkara ýarışlaryň geçirmegi asly däwe urly. Gahrman arkadamyz arkada şäkäriniň futbol toporunyň sportly wagtlaryň taýýarlanyşynyň ýokary derejede bolmagy üçin aýdyp, bu wagtda birnäçe täwşirkler berdi. Soňra türkmen halkının melelizleri Türkmasan halk maslatının başlığı Gahırman arkı damadı bu yerde iş maslatını geçirdi. On tədə şəkərin qorluşunun ikinci tapqırına alınıp barilin işlərə ar alıp maslatlaşırlı. Şolar vaqtın durmuşunu mühküm əkmiyyət olan şanlı vaqalar doğrusunda gürrün edirli. Türkmen halkının melelizleri arkı da şəkərin lukmançılıq toplumlar oyuncu maslatlat berci kampanyalar var edə gorku edilyan tanşib. Dünyanın eri kansal sin kampanyalarının bina edilyan sallı qorluşu merkezleri ýaşdaşdyrylýş boýunça maslahatlaryň ähmiýetini ünsi çekdi. Munyň özü lukmançylyk häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän sanlyşykly işiniň ýoly goýulmagyny aýry täzeýärdir. Gaýrymaň arkadamyz gurulşyň işleriniň ýokary hili we bellenen möhletlerde tamamlanmagynyň möhüm talap bolup durýanyny berläp, gurulşykda ýerli täwir şertleriň gözüňde tutulmalygyny, şolary wagtyň özüni toplumlarynyň ekologiýa we habatda talaplaryna laýyk gelmegi bilen bagly meselelere zerur üns berilmeligini aýtdy. arkadamyz tədə yaşay jaylarının açış dəvərələrinin qurumuçuluklu geçirməliliyini qurulyan dəvərələrinin tədə jaylara göçüb gəlmək bağıtı məyəssər edən məşğələlər üçün yatın çıxmacaq fürsətləri bəslənməliliyini bəllədi və bu vaxtdə bir neçə tapşırıqlar verdi. Şolar vaxtın özünə tədə yaşay jaylarını paylamaq işləri milli qanunçuluk əsasına alınıb barılmalar. Şeylə də qahrman arqadamız iş məhsulatının davamını xoş xəbərlər gəlib qovuşunun uluq quvvət üçün Türkmen xalqının milli liderə hörmətli prezidentimiz dar berdim. Xomedowing Ministerlar geçen mejlisinde xalqymyz üçin bu ýetnişli bolan hoş habarlary aýdyp, hemmelere başgatlyk we wakaýlaryň gutlanyşyny berledi. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň maddi däl mirasyny gorama goýunça Hökümetler Komitetiniň 18-nji mejlisinde Türkmenistanyň teklip eden ahalitäki açlyk synagyty we atlary bedemek däpler atly köderinamasy umumy gymmatlygynyň sanawyny goşuldy. Birleşen Milletler

Bu wursa hormatly prezidentimiz arqadaly qahrman ferdarmyň içeri we daşary siýasatynyň bütün dünýäde iqrar edilmeginiň aýdyň nişanydyr. Türkmen halkynyň ähli döwürlerde we asyrlarda gamyşguluk atlaryny, ajaýyp halaryny, dağ döllerini, çöllerini, deňizlerini çäksiz boýsonjy gowonjy halkymyň beýik halk bolany aýdyň şaýatlygy diýip qahrman arqadamyz bellidi. Soňra türkmen halkynyň milli zeri baş baydaq meýdançasyna geldi. Mälim bolşy ýaly bu giň möçürli dawaralary ýaýanlandyrlar. Gahrman arkadamy täze şäherde ilkinji gedek belleneljek. Täzil bayramçylyk munasibetli dawaralaryň ýokary derejede geçirmeligini bellep, bu ýerde belen ruhy betlenen aýdym saýly çykyşlar gurulmak, täzil bayramçylyk dawaralarynyň türkmen toýlaryna mahsus ýagdaýda köp öwüşgüne çykyşlar bilen utgaşmagyny öpçün etmek meselelerini möhüm ähmiýet berilmeligini bellädi. Gurulýan bayramçylyk dawaralary ullar üçin bolşy ýaly ötüp gelen ýaş netirler üçin hem

Şunun bilen maglykda hormaty prezidentimiziň degişli karary bilen tassyklanan Günnogoryň beýik akyllary we nusga uşaqyry Maqtumuly Praginiň 300 ýyllygyny dawralı bellemek boýunça geçilmeli çäleriň meýilnamasyny laýyklykda Mehriban watanymyzda we daşary ýurtlarda giň meşhurlar dawarlar Tasiklanan meyil namanın şəklərini yordumudun vəkilçilikli toporları dünyanın dürlü yordlarını olup mağdumulu prağiyinin eserlərini giyindən vaqt ediyalar və şu münafibet geçirliyən giyin məşverlər çəyərlərə qatnaşyalar. Şu yılın 4-cü, 9-cü cəkabra aralığını yordumudun ılım, belim və medenit ılgımının vəkillərini nəmdədülən topor Germani Federatsiv Respublikatını dörücülük saparını olular. Berlin şəkərini günnə qorun beyik şəkir və aqqirini qorun beyik şəkir 300 aqqirini qorun beyik şəkir Hem de şahirin diline tercüme edilen goşgulur yığınlısının tanıştırış davrası yokoru kuramaçuluk derecesine geçirli. Bu yerde kurulun davaranın çayaklarına giyin möçörlü sergi ayınlanırli. Davaranın devamını maltmunu prağiyinin milli ve dünya edebiyatını iyileyen orni, şahirin dörücülük mirasının ilmi esansı uğrunuşi ve Türkmen hem de nemis alımlarının bu uğurda bilelikte yerine yetiren işlerin neticiler vardı giyin işleyin mağlumatlar verili. Davrad edilen çıkışlarda yurdumuzda ılımi, medeni, diplomatiyanın kemme tarapleyin öz sürülme u orna iyid giderli alada diyan gaxirman arkadamada u arkadagil gaxirman ferdarmada tüy fyrirökten çıkayan xoşalik fölleri beyan edilli. Türkmenistan'ın Hindistan ın Respublikasının nâki ilçişhanasının Guramoğlu'nu Hindistan Merkezi Aziya Qadnasının yakiyyindan yardım vermeginne Mahtumulu Prağı ve Gunnu Medeni Dünyası Adivlen Geçirlen Giyin Möçverli Alimi Medeni Masalatı Gunnu Gorun Beyik Akırlar Şahiri Mahtumulu Prağı'yı Hindi Dili Dili edilen Dili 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 Giyin ve şöyle çeyrek diplomatik vokil hanıların ve halkarı kurmaların vokilleri, Hindistan Respublikatı'nın görünüklü edeviyatçıları, doğusluklu yurdun yokur oku mekteplerinin molimleri muallimleri, yazıcılar, şeridik Hindistan'ı bilim aliyan Türkmen yaşları ve köpçülüklüğün havrileştiriştilerinin vokilleri katlaştılarım. Alamin bedeni mastagadın dovamını edilen çıksalarda bellen şiali, hiyadirki de vurdu şokratlı pederlerimizin tarihin dovamına dördün qımmatlıklarını, Türkmen halkının nusqalı şahilerinin eserlerini alim esansı uğranmak, olari dünyada giyindin vaqdetmek boyunca toplumdan iyi aman amalanşarlıya. Türkmen edebiyatının naivası vökillerinin birinin yerinin eserini vasıtlanıp ki nisana geçirilen meden köpçülüklüğün şehri belint ruhu ve eserinin aydın sağlığı çıkışlarını otkoştu. Davaranın devamına, Türkmen amal harşam sunumotunu değişiklik ammatlıkların fergisi, acayip kitapları davara atnızlarda ulu kazıklanma öldürüldü. Davaranın ahirini Türkmen kendi atnızlıkların yakli uğurlar, şorfağına medeni insan perur ulgumdu. Kime taraplayın öz sürme vavatı izgiderli alı da diyen gaharman arkadağımdı. Bu arkadağıl gaharman ýurdumyzda alkyşdylar beýan edildi. Häzir ähli günjüklerini halkara beýtaraplyk günü, Türkmenistanyň 28 ýyllygyna wagtlanyp geçilýän şäherler ýeşin häýeti tebessüni. Beýtaraplyk güni paraqatçylygy, dostlygy, insanperwerlik hem-de hoş niýetligi ajaýyp halkara Xalqara bi-taraplik guni munaat ibetli gechirilyan davaralarin, olimam alim atlagatlarin yokoru her bir heri guri rayatin bu bayramu olin gugun zinugur kudiya. Xalqara bi-taraplik guni urdimudun bi-tarapligin yirim tekid yilig munaat ibetli, matumulandaq yasa guru masuluqin merkezigen esinin, milli merkezinin, demokratik senaqsilarin, otelikasilarin, agrar partiyalarin merkezigen esinin, zenanlar guru masuluqinin, yurdumudun yokoru kum Paýtagtymyň hemde welaýatlaryň idara kärhanalarynyň geçirilen maslahatlary işiň häsiýetine täsir etlendi. Türkmenistanyň bir tarapdaky halkara gynçlygynda biziň hyzmatdaşlyk etmegimiz biziň esasy daşary syýasat we daşary ykdysady işimiziň binýatlaryny ýörelýär bolýy. Hemde şeýle bolmagyna galya geçirilen dawaralarda döwürçilik beýleşikleriinde Türkmen bir taraplygynyň ähmiýeti öz beýanyny tapdy. Bir taraply hukuk ýagdaýy dünýäniň ähli döwletleri bilen dowatlykly, öýdara bäxwitlik we haqiqi ýagdaýlardan ugralanyp gatnaşlar ýoly oýma şert töredi. Sebitde bütün dünýäde oňuň paragatçylygy döreji orny elemäge bu wadipeler ýerine ýetirilende Birleşen Milletler Guramatynyň tagallalaryna yardım etmäge ýurdumy da mümkinçilik berýär. Hormatly prezidentimiziň parasaty ýol başçylygynda bir taraply hukuk ýadyna hem de şöhratly atawabalarymyzda miras galan asly ýörelgeleri etatlanýan paragatçylyk köýjülükli daşary tiýatr strategiýa üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ya da küde urda türkmen bin taraplygy dünýäde o täwittä paraagatçylığı, hywabçylygy we durunly ösüş üçin etmäň iň esasy guraly hukumyny iqrar edildi. Döwlet başdan taýsyaly, garaşsyz baýak bir tarap watanmadynyň dünýäniň öňde waraş döwletleriniň birini öwrmegi, halqara gatnaşyklar ýöselestirmegi üçin turulan işler mundan meýiläkde dowam edärler. Daşary syasat ulgamyndan uly öňe tejriwe we eýe bolan hormatly Prezidentimiz, garaşsyz baýak bir belinde galmagy. Dünýä ilerde edilmek üçün ýa-da usul tagallar edýär. Bir taraply güni paragatçylygy, dowatlygy, intan perwerlik hem-de hoşnetlilygy dawaralandyrýan azaýyp halkara bayramdyr. 1995 12-nji dekabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň hem işçilik bir taraply gatly rezolýusiýany kabul edilmegi döwletimiziň taryhynda täze taýyp Hem-de onuň dünýä jemgyýetçiliginde munasyp ornuny we ähmiýetini 2015 nji ýylyň 3-nji iýunynda bolsa Baş Assambleýa ýurdumyň hem ýeşillik we hukuk derejesini ýene de birde etdi. Bir taraplyk türkmen sanyň daşary syýasat strategiýasynyň esasy urny urly. Bir taraplyk ýörelerini esaslanyp türkmen sanyň halkara jemgyýetçiliginde ählümün paragatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi üçin etmek maksady bilen giň meçhurly we möhletli başlanyşlary öňe Yurdumuzun umumi bilim meriyen mekteplerinin on 10-cu, 11-nji sinflarynyň okuwçylarynyň arasynda bir taraplyk bagtymy diýen semada şey mekteplerde öwrü dilen daşary ýurt dillerini düzme ýazmak boýunça ýaglan dilen beýtäçiň jemleji tapgyr geçirildi. Beýtäçiň jemleji döwlet tapgyryna aşrawat arkada şäherler <laughs> näkemde welaýetlerde geçirilen tapgyrlarda ýeňiz bolan 1744 sany mekdebi hyzmatnaşdy. umumy bilim meryan mekteplerde öwre dilýän diller boýunça ilkinji gezek geçirilýän bu ýetäçige ýurdumyň umumy bilim meryan mekteplerini okuwçylaryň örän ýeşen gatnaşanlyklary aýratyn bellälikdir. Bäseşäň ýurdumyň etrapda şäherlerine geçirilen tapgyrna 5 müň golay, Aşgabat we arkada şäherlerini we golayatlarda geçirilen tapgyrna jemi 480 taýany mekdeb okuw şatnaşdy. BMT Jemleji Döwlet Taparlatmasyndan mektep okuwçylary Berlin tema boýunça iňlis, nemis, fransuz, ýapon, hitai, arab, pars, türk, rus dillerni ýadan düzümleri, öz ulanylan dil başarnyklaryny kämilligini aýdymllygyna sowdadtylar. BMT Jemleji taparlanyň netijeleri boýunça mektep okuwçylaryny 29-y gyzgyny bu bäsleşik hormat prezidentiminiň hemde gahrman arkadaşlarynyň ýaşlary berýän gymmatly maslahatlaryndan oralanyp, daşary dillerini öwrenýän mekdeb okuwçylarynyň dil we medeni bilimleriniň hiliniň ýokarlanmagyny Hemde olaryň dil başarnyklaryny kämilleşdirmek, ýaşlaryň derejeli okuwçylaryny we bilimlerini hasa kämilleşdirmäge gönükdirilen döwlet ýa-da tyny iş ýüzüne durmuşa maksady bilen geçirilýär. Awaza Milli Siyahatçylyk Dolagyna Türkmenistan'ın Kardeşler Aragatnaşyklarynyň Ahal we Wilayat Barlaşmasyny guralmagyna rowaçlygy we synan öňüni özgertmeler atly okuma saaty geçirildi. Bu okuma saatyna gatnaşýanlar ýurdumyza alnyp barylan işler we öz ugrlaryna ädirilýän mümkinçilikler dörsünde çykşetdiler. Şeherde hormatly Prezidentimiz tarapyndan ýaşlara bilim bermek ornuna ädirip berýän mümkinçiliklerde gurfuna aýtdylar. Halkara bir taraflık günü münafiyetli yurdumuzun umum bilim meriyen orta mekteplerinin okulçu oğlanlarının arasına gılandilen Merdani Nesil 2023 saatli Şadiyan Beyatlişin cemleyici tapkır geçerli. Beyatlişik okulçu oğlanların zekiyin okuyuplarını açıp korkudu möpte neticiyelik bilen Alqara <laughs> bir taraplı günü münasiyyvetli Türkmenistan'ın mağtı muradı nâkhi yaşlı quramasının merkezi genişi bilim ministerlevlen <laughs> bililikte quramaklarına geçerlan bu ibeyat seçin cemliş tapkırna vulayet, aşşavad, hem de arkadaşşegar tapkırlarlarlarına barınca ikinci, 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 Bäsäşik üç şert boýunça geçirli. 11-nji şertinde Edid watanmyda, Merdana türkmen halkymyda bolan feýgüni, ata-babalarymyzdan gahrymançylykly, asyrly ýol ýörelgilerini, bilen sarpany, bagtyar döwrümden milli özgörtmelerini bolan bu ýetanjyny 16-njylar çeper söýdüň üstünden beýan etdiler.

Birinji dh <analytical southeast> <Alice> orna Balqan vilayatynyň Balqan hawa şeýerinde dastary ýerlerini ýöretilýän 23-nji orta mekdebiniň okuwçysy Ardu Taýga Nurow, ikinji orna Marwa vilayatynyň Marşaganyň 30-njy orta mekdebiniň okuwçysy Salih Jumadurdyýew, arkada şeýerinde indiýetine ýöretilýän 2-nji orta mekdebiniň okuwçysy Awdrahman Gelliýew bolsa, değişiklikde 3-nji jorna münasip bolýar. yeňjilere ýaşlar goramasyna merkezde geňişlen we bilim ministrlarynyň adynan hormat tatlary hem de ýadygarlyk sowgatlary dawar alýardy goşurly. Beýleşik 60-njy hormat we hukuk senorji sowgatlary bilen Dörecülük bir etesinin ahirini anlatmasanlar, kalbi saatlikta nolid saygılar hakkında ala dediyan ve onların TV ve dekiyinlerini yüze çıkarmak hem de okuyup basanlıklarını açık bor konmak için ehli mümkünçlükler dördüp beriyan. Hormat prezidentimiz arkadağlı kakırman serdağımda hem de Türkmen halkının bildiği lideri kakırman arkadağımda alkış hem hoşarlık sezonu aittiler. Hormatly dostlar, häzir wagtda gepleşigimizde Ekipden dowamyna garaşylan howa barada, ýurdumyzyň gidermetrologiýa wardaky gullar tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň diqqatyňyza ýetiriýäs. Salam alek aziz dostlar, hormatly dostlar, bilşigiňiz ýaly türkmenleriň milli ýaly sene namasynyň ulaçylda dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, geliniň bolsa dekabr aýynyň 10-nden dekabr aýynyň 17-sine çenip, dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde bolmagyna

dimiraz gunatar Gunnogara gunna ghoro ugnit gudiyan tili skunti 12-17 metri ytiyan shamaal gusmuyni hemda huwaan temperatur usnum. Gijalar 2-7 gradus soqtan, sekid rasachan mayil, gunyazar na 12-17 gradus, walaidin kanari qitrab barna, 10 gradus, mayil olman agarashilla. Diyarmidon akhili walaidinna utka ptiran burduxo huwa bashinna wa ikin djiyarmina azkem Debarat bu mətərdən günlə qara oğrnəs gədiyən təyli skontda 13-dən 11-16 mətərə etiyən şəmə alınq təməyilə kəmdə hovan təmperaturasının. Gecələrinə 2-7 gradus soğudun, 6 qradu səçəni mayıl, günlələrinə 2 qradu soğudun, 12-17 qradu səçəni mayıl olman araşilə. Yurdumuzun marul ayıtını üç qalb dramurdu xova avul, hətdən başına və ikinci yarımına atkəm yaqış yaqır. Demarat qınatırdan günlə qara oğrnəs gədiyən təyli skontda 7-12-dən 10-15 metre etdiyan şimal hosmoyunu, hem de hovan temperaturasının 2-7 radu soğudun, 6 radu soğudun, mayıl günüzlerini 0-5 radu 17 radu soğudun, mayıl olman ağrışılı. Diyarızın levap olaytını ütkat püramurduluğu hova olup, hepten başını ve ikinci yarımını qarra çıqlı yağış yağır. Demiraz kumatlardan günlü qarra uğrunu ütkediyen 13 11-16 metre etdiyan şimal hosmoyunu, hem de Gecelerle 9-14 gradus soğuktan, 5 gradu soğuktan, mayıl günezara 0-5 gradus soğuktan, 15 gradu soğuktan, mayıl olmanı araşılıyor. Diyarımızın daşol olayetini ütkat pramurdu huwa ul, etmenin başına ve ikinci yarımını qara çıxı yağış yağır, imrat günoğurdan günoğuru uğurun etkiliyyan tiyy sekundi, 7-12-den, 11-16 metre etiyan şi mağlum fümünü, hem de 10-15 gradu soğuktan, 3 gradu soğuktan, 3 3 Gün ýa 5-10 gradus sowukdan 7 gradusa çenli maýlar bilen agraşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda 3 gat promotly howa bol. Hepdan başyna we ikinji ýarmyna atym ýagyş ýagyr. Demirat gunatlardan gunna gara ogrunet gedýän teleskopda 10-13-den 13-15 metr ýaşy maglumat bolýar. Hemde hawanyň temperaturasynyň gejelerine 3-5 gradus sowukdan 5 gradusa çenli maýl Gün 1-3 gradusdan 10 gradusa çenli maýlar bilen agraşylýar. Hawa teleşler, yurdymyça dekabranyn 10-nyrn Magnitkaydi tasanyn qoshu qaydada saklanmagyna garaşylia. Mehriban adamlar, siz dekabranyn 10-nyrn den dekabranyn 10-nyrn cheli, kettaň dowamyny yurdymymyň welaýetleriniň hemde paýtagtymyza bormagyna garaşylian. Hawa maglumaty bilen tanysyňlar. Ediz watanlaşlar, gyspa synyň hawanyň derejesiniň ütkäp durýandygy nazara alyp, paslyň Şeýlekem ýurdumyza hereket edýän <imitation> şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berjaýa etmäge de maslahat berýär. Mähriban ýelaşlar, bulary berjaýa etseniz, ýalanystanyň paýsyny we sağlygyňyzy gorap Mehman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýäs. Ber karar döwletiniň täze ýa-mynyň galkynçda urdyny, ata watanymyz Türkmenistan ähli baýatlarda täşerifdeni. Ähli täşerifiň özünde bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyz döwlet adam şünler. Hoş bolun ýa-adamlar.